Şunlar Mara vilayatynyň Bayramaly we Garawum etraplaryndaky ekin meýdanlarynda gant şuunduryny ýygnamak işleriniň depgini güýçlendirildi. Marda bu owa hojalyk önüminiň hasyly ýene-de büdjet işgärleriniň hasabyna ýygnalýar. Bayramalydaky we Garawumdaky ekin meýdanlarynda gant şuunduryny ýygnaýan işgärlere geňeşlikleriň we arçynlyklaryň wekilleri gözükçilik edýärler. Olar häkim gyssap dur diýip hasyl bolup bildiginden çalt ýygnap almagy howluk ýarlar. Dip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Marda gant şuundurynyň hasylyny ýygnamak işlerine resmi derejede geçen ýylyň 28-nji oktýabrynda girişildi. Şu ýyl Marynyň 10 etrafynda döwlet tawşyrygy boýunça 14.900 hektar meýdana gant şuunduryny eken daýhanlar 200.000 tonna şuundur hasylyny ýygnap almagy meýilleşdirýärler. Şuundurly meýdanyň iň uly bölegi ýagny 5.000 hektary Garawuma degişli bolup, bu etrapda şuundur ýygnamak işlerine gatnaşýan marlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, häkimet wekilleri köpräk ayak ýoluna gidýän ýygymçylary hem halamaýarlar. Olar şeýle ýygymçylara az işlendiklerini aýdyp, olaryň günlük töleglerini 25 ötürüm az berýärler. Mundan ozalky günlerde bular ýaly gyssamaýardylar. Häzir sowuk howada sehel köpräk ayak ýoluna çyksaň-da, ertir saat 8-den garanky düşýänçä işläp 40 manada derek 30 manat alýarsyň diýip hakyna tutulan marly işçi anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek bu çäreleriň güýçlendirilmegi prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýetişdirilen gant şuundurynyň hasylyny ýetkisiz öz wagtynda ýygnap almagy degişli hökümet ýolbaşçylaryna soňky bir aýyň dowamynda birnäçe gezek tawşyrmagynyň ýygynyna gabat geldi. Prezident şeýle tawşyryklaryň birini geçen aýyň 16-synda geçiren iş maslahatynda belläpdi. Sewit häkimetleri döwlet başlygynyň bu tawşyrygyny belli bir derejede büdjet işgärleriniň hasabyna amal etmäge çalışýan ýaly bolup görünýär. Adatça bolşýaly döwlet edary kärhanalarynyň ýolbaşçylaryndan bu işler üçin işgär ýa-da olar ederek hakyna tutulan adam uğratmak talap edilýär. Şuundur ýygnamaga gitmek itilemeýän we deregine hem adam tapyp ekin meýdanyna ugradyp bilmeýän büdjet işgärleriniň her biriniň 50 manat pul tawşyrmalydygy aýdylýar. İşgärler özlerini derek adam iwerseler-de ýa-da pul töleseler-de gündelik işlerini hem dogly bir jaý etmeli bolýarlar. Dip habarçy aýtdy. Bu aralykda Bayramalda we Garawumda şuundur ýygnamak işlerine gatnaşýan hakyna tutulan işçiler şuunlar häkimet wekilleriniň özleri bilen juda gödök çemeleşýändigine, käte paýyş sözleri hem ulanýandygyny aýdýarlar. Gündelik tölegleriniň wagtynda berilmezligi işçilere goşmaça urgu bolýar. Geçen hepdäniň ahirinde häkimet wekilleri gündelik 40 manadyň indi 7 hektar meýdanyň şuundury ýygnalandan soň beriljekdigini aýtdylar diýip işçi belledi. Habarçy ýolbaşçylaryň gödök çemeleşmeleri we gündelik tölegleriniň kesilmegi zerarly hakyna tutulan onlarça işçiniň şuundur ýygnamaga gitmekden ýüzegrendigini hem aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Sewit häkimliklerinden we oba hojalygy bölümlerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.